Essalawmaleýkim hormatly adamlar! Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanyşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şu gün mübärek Remezan aýynyň keremli pursatlarynda Arkadag Prezidentimiziň kyblasy Mälikguly Berdimuhamedow 89 ýaşynyň içinde aradan çykdy. Bu ajy habar tutuş türkmen halky tarapyndan uly gynanç bilen kabul edildi. Özüniň manyly ömrüni öz halkyna, mähriban topragyna bagyş eden Mälikguly aga watansöýüjiligiň, ynsanperwerligiň we belent adamkärçiligiň mizemez nusgasyny görkezdi. Taryhy maglumatlardan belli bolşy ýaly, Mälikguly Berdimuhamedowyň çagalyk döwri geçen asyryň gazaply uruş ýyllaryna gabat geldi. Tutuş halkymyz, aýratynam ýaşlar üçin görelde mekdebine öwrülen Mälikguly Berdimuhamedow 1932-nji ýylyň on ikinji awgustynda Gökdepe etrabynyň Birinji Birleşik obasynda doguldy. Ol şu obadaky mekdebiň soňky ýyllaryny okaýan döwründe kakasynyň hünärini dowam edip, 1950-nji ýyldan başlap mekdepde ilki kitaphanaçy, soňra başlangyç synp mugallymy bolup işleýär. Urşuň gazaply ýyllarynda kakasyny fronta ugradan Mälikguly şol gazaply döwürde halkyň ruhuny götermek maksady bilen goşgy ýazýar. Ol on iki ýaşyndaka Biz ýeňeris atly goşgyny döredýär. Soňra ol Uruş bolmasyn, ýaşasyn, Köp ekeliň dänäni ýaly goşgular ýazýar. Bu goşgy 1944-nji ýylda şol wagtky Kirow etrabynyň Ýagty ýol gazetinde çap edilýär. Şeýle-de Mälikguly Berdimuhamedow Aslymy yzlasam mertdir pederim, Ýürek mydam mähribanlyk küýseýär ýaly goşgular döredýär. Adamyň başyna düşen kynçylyklar ony gahrymana öwürýär. Şol agyr ýyllarda Türkmenistanyň Prezidentiniň mähriban kakasynyň başyna düşen wakalar, onuň bitiren hyzmatlary, gaýduwsyzlygy uly gahrymançylykdyr. Şeýle agyr şatylara merdim-merdanalyk bilen döz gelip, oba adamlaryna goldaw-hemaýat beren, beýik gahrymançylyk görkezen kakama men çäksiz guwanýan, buýsanýan diýip, milli Liderimiz belleýär. Mälikguly Berdimuhamedow mekdebi tamamlan soň, etrabyň ýedinji mekdebinde türkmen dili we edebiýaty dersi boýunça sapak berýär. Ol 1952-nji ýylda harby gulluga çagyrylýar. Gulluk döwründe Mälikguly Berdimuhamedow Özbegistanyň Çyrçyk şäherindäki kiçi serkerdeleri taýýarlaýan mekdepde okap, 1954-nji ýylda kiçi leýtenant çini bilen Gyrgyzystanyň Oş şäherinde ýerleşýän dag atyjylyk harby bölüminde gulluk edýär. Bu harby bölüm ýapylansoň, ol Gökdepe etrabynyň Babarap obasyndaky on üçünji mekdepde ýaşlara beden we harby taýýarlyk boýunça sapak berýär. Şondan bir ýyl geçensoň, Mälikguly Berdimuhamedow Ýaşlar guramasynyň Gökdepe etrap Geňeşinde mekdep okuwçylary bilen işleşýän bölümiň müdiri wezipesinde işleýär. 1956-njy ýylda Mälikguly Berdimuhamedow Babarap obasynda mekdepde işleýär. 1958-nji ýylyň iýun aýyndan Mälikguly Berdimuhamedowyň durmuşynyň täze tapgyry başlanýar. Şu döwürden 1982-nji ýyla çenli ol Içeri işler ministrliginde dürli wezipelerde gulluk edýär. 1959-njy ýylda Mälikguly Berdimuhamedow Russiýanyň Rýazan şäherinde harby kämilleşdiriş okuwyny geçýär. 1966-njy ýylda bolsa Türkmen döwlet uniwersitetiniň taryh-hukuk bölümini tamamlaýar. 1968-nji ýylda bolsa Orjonikidze şäherindäki harby uçilişşäniň doly kursuny tamamlap, moto atyjylyk goşunlarynyň serkerdesi hünärine eýe bolýar. Şeýle-de 1969-njy ýylda paýtagtymyzdaky Serkerdeler öýüniň Aşgabat garnizonynyň ýanyndaky ýörite okuw mekdebiniň umumy bölüminiň okuwyny geçýär. Alnan bilimler oňa öz işini dürs guramaga, Içeri işler ministrliginiň bölümleriniň şahsy düzümleriniň arasynda syýasy-terbiýeçilik, wagyz-nesihat işlerini geçirmäge, işgärleriň tertibini we jogapkärçiligini pugtalandyrmak işine goldaw bermäge ýardam edýär. Ol bu işleri gulluk borjy hökmünde däl-de, eýsem, jemgyýetçilik başlangyçlary esasynda ýerine ýetirýär. Mälikguly Berdimuhamedow Içeri işler ministrliginiň Daşoguz, Mary we Aşgabat şäher bölümlerinde toparyň serkerdesi, otrýadyň başlygy. nobatçylyk bölüminiň we işgärler bölüminiň ýolbaşçysy, ştabyň başlygy wezipelerinde işleýär. Mälikguly Berdimuhamedow işlän döwründe özüni işine ussat, tertip-düzgünli, ýokary ahlakly, özüne we gol astyndakylara örän talap ediji serkerde höküminde tanadýar. Ol özüne ynanylan bölümde jenaýatçylygyň öňüni almak, onuň üstüni açmak boýunça öňüni alyş çäreleriň geçirilmegine aýratyn üns berýär. Mälikguly Berdimuhamedow gulluk döwründe jenaýatçylygyň öňüni almak, jemgyýetçilik tertibini üpjün etmek ugrunda birkemsiz işleri bitirendigi üçin Içeri işler ministrliginiň ýolbaşçy düzüminiň birnäçe hormat hatlaryna, pul baýraklaryna, döşe dakylýan nyşanlara we köp sanly medallara mynasyp bolýar. By sylaglar onuň Içeri işler ministrliginiň düzüminde birkemsiz gullugynyň aýdyň nyşanyna öwrüldi. Ol öz gullugyny halal, harby kasama wepaly alyp bardy we maksadyna ýetmek üçin örän yhlasly çemeleşdi. Bu bolsa ýaş harby gullukçylar üçin uly görelde mekdebidir. 1982-nji ýylda podpolkownik harby derejesi bilen hormatly dynç alşa çykansoň, ol köp ýyllaryň dowamynda ýaşlara bilim-terbiýe bermek işinde zähmet çekýär. Häzirki Milli bilim institutynda, Pedagogik ylymlaryň ylmy-barlag institutynda, Aşgabat şäheriniň Baş bilim müdirliginde we beýleki ugurlarda zähmet çekip, örän döredijilikli we kesgitlenen wezipäni birkemsiz ýerine ýetirýän işgär hökmünde ykrar edildi. Ol jemgyýetçilik durmuşyna we terbiýeçilik ugruna degişli çärelere işjeň gatnaşyp, belent abraýa mynasyp boldy. Mälikguly Berdimuhamedowyň işdeşleri onuň belent adamkärçilikli häsiýetine, adalatlygyna we sowatlygyna uly hormat goýýarlar. Arkadag Prezidentimiz özüniň Döwlet guşy atly romanynyň girişinde şeýle ýazýar, Eliňizdäki kitabyň wakalary, ondaky gahrymanlaryň bitirýän nusgalyk işleri, olaryň ajaýyp ahlak sypatlary, Çagalyk ýyllaryndan bäri Watanyňy, halkyňy, ata-eneňi ezizlemegiň, söýmegiň, maksada okgunlygyň, ruhubelentligiň beýik nyşany bolup, kalbyňy heýjana salyp gelýän simfoniýadyr. 2012-nji ýylyň fewral aýynda Türkmenistanyň Mejlisiniň Karary bilen paýtagtymyzdaky on nol birinji harby bölüme bu ugurda nusgalyk işleri bitiren we görelde mekdebine öwrülen Mälikguly Berdimuhamedowyň ady dakyldy. 2020-nji ýylyň noýabr aýynda bolsa Türkmenistanyň Mejlisiniň Karary bilen ilhalar ynsan, Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň hormatly weterany Mälikguly Berdimuhamedowyň zähmet we durmuş ýolunyň diňe bir harby gullukçylar üçin däl, eýsem, bütin türkmen halky üçin görelde mekdebi bolup durýandygy, il-halka wepaly hyzmat etmegiň ajaýyp nusgasyny görkezendigini hem-de Çoganly ýaşaýyş toplumyndaky Içeri işler ministrliginiň ýaşaýyş jaý toplumynyň ýaşaýjylarynyň, içeri işler edaralarynyň şahsy düzümleriniň ýüz tutmalaryny we Içeri işler ministrliginiň towakganamasyny nazara alyp, paýtagtymyzyň Bagtyýarlyk etrabynyň Çoganly ýaşaýyş toplumyndaky Içeri işler ministrliginiň ýaşaýyş jaý toplumyna Mälikguly Berdimuhamedowyň ady dakyldy. Munuň özi manyly ömrüni il-halkyna, mähriban Watanyna bagyş eden beýik ynsana bildirilen hormatyň aýdyň nyşanyna öwrüldi. Ömür salyny tutuş yslam dünýäsi üçin mukaddes saýylýan mübärek Oraza aýynda tamamlan Mälikguly Berdimuhamedow hakyndaky ýatlama ýazgyny Arkadag Prezidentimiziň ganatly jümlesi bilen tamamlamak maksadalaýyk bolar. Mähriban kyblamyň ömür ýoly maňa nusgalyk ýol. Onuň asylly beýik ahlak sypatlary meniň idealym, meniň durmuş uniwersitetim. Watanyň wepaly ogly Mälikguly Berdimuhamedow hakyndaky ýatlamalar biziň kalplarymyzda ebedilik saklanar. Merhumyň jaýy jennet bolsun! Allatagala oňa iman baýlygyny bersin! Türkmenistanyň Prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň adyna mähriban kyblasy Mälikguly Berdimuhamedowyň aradan çykmagy zerarly gynanç haçalary gelýär. Hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mämmedowa, Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlary Amanow, Berdimuhamedow, Abdyrahmanow, Durdylyýew, Geldinyýazow, Gylyjow, Meredow, Mämmedowa, Müşşükow, Orazgeldiýew, Öwezow, Türkmenistanyň Prezidentiniň Diwanynyň jogapkär işgärleri, ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Ata Hallyýew, Daşoguz welaýatynyň häkimi Nazarmyradow, Lebap welaýatynyň häkimi Amangeldiýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjow, Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň başlygy, Agrar partiýanyň Merkezi Geňeşiniň başlygy, Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli merkeziniň başlygy, Zenanlar birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň başlygy, Magtymguly adyndaky Ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň ynsanperwer birleşiginiň prezidentiniň orunbasary, Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň ýerine ýetiriji direktory, Parahatçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy, Türkmenistanyň dindarlarynyň adyndan Türkmenistanyň müftüsi çuňňur gynançlaryny beýan edip, Gudraty güýçli Allatagaladan merhuma iman baýlygyny, jaýynyň jennet bolmagyny dileg etdiler. Watan habarlar gepleşigimizi dowam edýäs. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimizde hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda alnyp barylýan işler Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne mynasyp görgüler bilen üstünlikli rowaçlanýar. Munuň şeýledigini hepdäň dowamyndaky wakalaram tutuş aýdyňlygy bilen tassyklaýar. On ikinji aprelde paýtagtymyzda Türkmenbaşy döwlet täjirçilik bankynyň hemem Senagat paýdarlar täjirçilik bankynyň dolandyryş edaralarynyň täze binalarynyň açylyş dabarasy boldy. Şu mynasybetli dabaralara hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow gatnaşdy. Banklaryň täze binalary Aşgabadyň günorta böleginde, soňky ýyllarda paýtagtymyzyň işewürlik merkezi kemala gelen Çandybil şaýolunyň ugrunda peýda boldy. Binanyň umumy meýdany 17 müň inedördül metrden gowrakdyr. Häzir Türkmenbaşy döwlet täjirçilik bankynyň gullugy hemem oň 23 sany şahamçalary tutuş ýurdumyz boýunça hereket edýär. Hemem 600 müňden gowrak müşderilere hyzmat edip, olara amatly goýumlaryň hemem hyzmatlaryň giň görnüşlerini, uzak möhletleýin karz bermek, kiçi hemem orta telekeçiligiň ösdürilmegini karzlaşdyrmak bilen birlikde, karz serişdeleriniň dürli görnüşlerini hödürleýär. Soňra hormatly Prezidentimiz şu ýerde iş maslahatyny geçirdi. Onda ýurdumyzyň ykdysadyýetini hasam ösdürmek, bank ulgamynyň işini kämilleşdirmek hemem döwrebaplaşdyrmak, sanly ulgamyň ornaşdyrylyşyny ýaýbaňlandyrmak, müşderilere hödürlenýän hyzmatlaryň hilini gowulandyrmak hemem görnüşlerini giňeltmek baradaky meseleler ara alnyp maslahatlaşyldy. Senagat paýdarlar täjirçilik bankynyň umumy meýdany 16 müň inedördül metrden gowrakdyr, beýikligi bolsa 76 ýarym metre, ini 35 ýarym metre barabardyr. Paýtagtymyzda hemem ýurdumyzda bina edilýän häzirki zaman desgalarynyň ählisinde bolşy ýaly, bank edarasynda işgärler üçin amatly, doly kompýuterleşdirilen otaglary goşmak bilen, ähli şertler döredildi. Bina durmuş üpjünçiliginiň ähli ulgamlary bilen enjamlaşdyryldy, binanyň içki bezeg işlerinde milli nakgaşçylygyň nusgalary ulanyldy. Senagat paýdarlar täjirçilik bankynyň esasy maksady ilatyň pul serişdelerini goýumlara çekmek bolup durýar. Şol serişdeler uzak möhletli maýa goýum taslamalaryny maliýeleşdirmek üçin zerur karz goýumlarynyň möhüm çeşmesine öwrülýär. Häzirki wagtda bank ilatyň isleglerini hemem tekliplerini nazara almak bilen, dürli şertleri bolan goýumlaryň dokuz görnüşini hödürleýär. Bankyň işiniň sanly ulgama geçirilmegi müşderiler üçin mümkinçilikleri artdyrmaga, nagt däl hasaplaşyklar boýunça amallary ösdürmäge, hyzmatyň hilini ýokarlandyrmaga ýardam etdi. On ikinji aprelde hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow Ukrainanyň täze bellenen Adatdan daşary we Doly ygtyýarly ilçisi Maýkony kabul etdi. Ol döwlet Baştutanymyza ynanç hatyny gowşurdy. Duşuşygyň dowamynda uzak möhletli esasda guralýan döwlet aragatnaşyklarynyň ähli ugurlary boýunça düýpli pikir alşyldy. On dördünji aprelde paýtagtymyzda Halk Maslahatynyň Diwanynyň ajaýyp binasynyň açylyş dabarasy boldy. Hemem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň täze palatasynyň birinji çagyryşynyň birinji mejlisi geçirildi. Bu çärelere hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow gatnaşdy. Täze dolandyryş işewürlik merkezi kemala gelýän Aşgabadyň günorta böleginde bina edilen nobatdaky bu möhüm desganyň ulanylmaga tabşyrylmagy milli senenamamyzyň şanly senesine, Türkmenistanyň mukaddes Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygyna bagyşlandy. Gurluşyk üçin 6,39 gektar meýdan ýer bölegi bölünip berildi. Beýikligi 31,36 metre hemem uzynlygy 112 metre deň bolan binanyň daşky bezegleri häzirki zamanyň gözellik derejesine bildirilýän talaplara laýyklykda ýokary hilli serişdelerden ýerine ýetirildi. Bu ýerde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň birinji çagyryşynyň birinji mejlisi geçirildi. Oň gün tertibine birnäçe guramaçylyk meseleleri girizildi. Halk Maslahatynyň birinji mejlisiniň gün tertibi tassyklanandan soň, hormatly Prezidentimiz Türkmenistanda Saýlawlary we sala salşyklary geçirmek boýunça Merkezi toparyň başlygy Myradowa söz berdi. Ol Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň agzalarynyň birinji saýlawlarynyň netijeleri barada hasabat berdi. Soňra hormatly Prezidentimiz Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 78-nji maddasyna laýyklykda, Türkmenistanyň Prezidenti tarapyndan Halk Maslahatynyň sekiz agzasyny bellemek barada kabul eden çözgüdini beýan etdi. Soňra Türkmenistanyň Prezidentiniň Permanyna laýyklykda, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň agzalygyna Babaýew, Agaýew, Orazmämmedow, Gulmanowa, Taganow, Gaýypow, Halnazarow, Aganyýazow bellenildi. Şeýlelikde, geçirilen saýlawlaryň netijesinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň agzalygyna ýurdumyz boýunça jemi 48 agza saýlandy. Hemem Türkmenistanyň Prezidentiniň Permany bilen sekiz agza bellendi. Şol işler ýurdumyzyň saýlaw kanunçylygyna doly laýyklykda geçirilendigi nygtaldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakyndaky Türkmenistanyň Kanunynyň üçünji maddasyna laýyklykda, Halk Maslahatynyň täze saýlanan agzalarynyň ygtyýarlyklary Halk Maslahatynyň täze çagyryşynyň birinji mejlisinde ykrar edildi. Soňra hormatly Prezidentimiz Halk Maslahatynyň mandat toparynyň teklibi boýunça Halk Maslahatynyň agzalarynyň ygtyýarlyklaryny ykrar etmek hakyndaky Karary kabul etmelidigini belledi. Döwlet Baştutany yglan edilen arakesme wagtynda Mejlisiň komitetleriniň ýolbaşçylary bilen gürrüňdeş boldy. Olar milli Liderimiziň milli kanunçylygy kämilleşdirmek, ilatyň arasynda Garaşsyzlyk eýýamynyň gazananlarynyň ähmiýetini düşündirmek, halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmek hem parlamentiň işine öňdebaryjy dünýä tejribesini ornaşdyrmak boýunça beren maslahatlaryny üstünlikli ýerine ýetirmäge gönükdirilen toplumlaýyn işler barada habar berdiler. Döwlet Baştutany Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň segseninji maddasyna hemem Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakyndaky Türkmenistanyň Kanunynyň onunjy maddasyna laýyklykda, Halk Maslahatynyň agzalarynyň hatarynda Halk Maslahatynyň Başlygyny, oň orunbasaryny saýlamak, Halk Maslahatynyň komitetlerini döredip, olaryň başlyklaryny saýlamak meseleleriniň Mejlisiň gün tertibine girizilen esasy soraglardygyny belledi. Halk Maslahatynyň agzalarynyň adyndan Halk Maslahatynyň Başlygy wezipesine milli Liderimiz Gurbanguly Berdimuhamedowy saýlamak hakynda teklip beýan edildi. Şeýlelikde, mejlise gatnaşyjylar ykbal ähmiýetli çözgüdiň kabul edilmegine mynasyp goşantlaryny goşdular. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Başlygy hakynda karar sese goýuldy. Resminama biragyzdan kabul edildi. Halk Maslahatynyň Başlygy. Gurbanguly Berdimuhamedow Halk Maslahatynyň agzalaryna ýüzlenip, olara bildiren ýokary ynamy, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň iki palataly parlamentiniň döredilýän guramaçylyk döwründe Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Başlygynyň ygtyýarlyklaryny şol bir wagtda amala aşyrmaga aýratyn hukugy berendikleri üçin tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirdi. Soňra Babaýewi Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Başlygynyň orunbasarlygyna saýlamak hakynda mesele sese goýuldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Başlygynyň orunbasary hakynda Karar kabul edildi. Halk Maslahatynyň durmuşa geçirilmeli işleri bilen baglylykda oň düzüminde bäş komiteti döretmek teklip edildi. Olara Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitet, Ykdysadyýet, maliýe we durmuş syýasaty baradaky komitet, Ylym, bilim, sanly ulgam, sport we medeniýet baradaky komitet, Sebitleýin ösüş, daşky gurşawy goramak we agrosenagat syýasaty baradaky komitet, Halkara meseleler baradaky komitet bolup durýar. Göni ses bermek arkaly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň komitetlerini döretmek hakynda Halk Maslahatynyň Kararyny biragyzdan tassyklandy. Soňra Halk Maslahatynyň komitetleriniň başlyklaryny we olaryň orunbasarlaryny saýlamak hakyndaky meselä garaldy. Ilki bilen, Halk Maslahatynyň Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitetiniň başlygyny saýlamak baradaky meselä seredildi. Adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak baradaky komitetiniň başlygy wezipesine Halk Maslahatynyň agzasy Taganow, oň orunbasary wezipesine Gulmanowa saýlandy. Halk Maslahatynyň agzalarynyň teklibi boýunça Ykdysadyýet, maliýe we durmuş syýasaty baradaky komitete Agaýew ýolbaşçylyk eder. Ykdysadyýet, maliýe we durmuş syýasaty baradaky komitetiniň başlygynyň orunbasary wezipesine Halnazarow saýlandy. Ses bermegiň netijeleri boýunça Ylym, bilim, sanly ulgam, sport we medeniýet baradaky komitetiniň başlygy wezipesine Seýidowa saýlandy. Sebitleýin ösüş, daşky gurşawy goramak we agrosenagat syýasaty baradaky komitetiniň başlygy wezipesine Babanyýazow, komitetiniň başlygynyň orunbasary wezipesine Orazmämmedow biragyzdan saýlandy. Halkara meseleleri baradaky komitetiniň başlygy wezipesine Bäşimowa biragyzdan saýlandy. Bu meseleler boýunça Halk Maslahatynyň degişli kararlary kabul edildi. Şeýlelikde, ýokary derejede guralan hemem gadymy demokratik ýörelgelere kybap gelýän ses bermek kadasy geçirilen saýlawlaryň bildirilýän talaplara kybap gelýändiginiň aýdyň subutnamasyna öwrüldi. Soňra Maslahat köşgüniň binasynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Mejlisi, Halk Maslahatynyň agzalarynyň hemem Mejlisiň deputatlarynyň, Ministrler Kabinetiniň agzalarynyň, ministrlikleriň we pudaklaýyn dolandyryş edaralarynyň ýolbaşçylarynyň, syýasy partiýalaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň, habar beriş serişdeleriniň, şeýle-de ýurdumyzyň welaýatlaryndan hemem Aşgabat şäherinden çagyrylan wekilleriň gatnaşmagynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň iki palatasynyň bilelikdäki mejlisi geçirildi. Türkmenistanyň Prezidenti, Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow mejlisi açyp, Halk Maslahatynyň guramaçylyk mejlisiniň tamamlanandygyny aýtdy. Türkmenistanyň Prezidenti, Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň iki palataly ulgamynyň döredilmegi bilen, Garaşsyz, hemişelik Bitarap Watanymyzyň durmuşynda täze tapgyryň başlanýandygyny belledi. Hormatly Prezidentimiz taryhy waka Türkmenistanyň döwlet gurluşynda täze kanun çykaryjy edaranyň, ýagny Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň döredilendigi barada aýdyp, Hormatly Prezidentimiz Halk Maslahatynyň birinji mejlisinde ýolbaşçylary wezipä bellemek barada Kararlaryň kabul edilendigini habar berdi. Soňra Türkmenistanyň Mejlisiniň Başlygy Mämmedowa söz berildi. Mejlisiň Başlygy hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowy Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Başlygy wezipesine saýlanmagy, şeýle-de Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň döredilip, öz işine başlamagy bilen ýene bir gezek tüýs ýürekden gutlady. Soňra Türkmenistanyň Prezidenti Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowa uly hormat bilen söz berildi. Milli Liderimiz ýygnananlara ýüzlenip, häzirki döwürde Türkmenistan giň gerimli özgertmeler ýoly bilen ynamly öňe barýandygyny, şoňa görä-de Halk Maslahatynyň agzalarynyň öňünde örän uly wezipeleriň durýandygyny nygtady. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatyna kabul ediljek çözgütler milletimizi birleşdirýän hemem ruhlandyrýan, halkymyzy täze belent sepgitlere gönükdirýän hakyky kadalara öwrülmelidir. Biziň agzybirligimiziň öňünde bolsa ýetilmejek maksat, ýerine ýetirilmejek iş ýokdur diýip, hormatly Prezident aýtdy. Döwlet Baştutany Gurbanguly Berdimuhamedow Halk Maslahatynyň täze saýlanan agzalaryny gutlap, olara netijeli işlemegi arzuw etdi. Milli Liderimiz bilelikdäki mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip, ýurdumyzda täze edarany, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatyny döretdik diýip aýtdy. Döwlet Baştutany bu waka bilen gutlap, iki palataly kanun çykaryjy edaranyň döredilmeginiň Garaşsyz, Bitarap döwletimizi mundan beýlägem ösdürmäge, mähriban halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini hasam gowulandyrmaga hyzmat etjekdigine ynam bildirdi. On bäşinji aprelde paýtagtymyzda hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowyň gatnaşmagynda iri desgalaryň ikisiniň, Türkmenistanyň Maslahatlar merkeziniň hemem Kabul ediş merkeziniň açylyş dabarasy boldy. Maslahatlar merkeziniň umumy meýdany 47 464 inedördül metre barabardyr. Bu äpet binanyň beýikligi 38,65 metre, uzynlygy 190 metre barabardyr. Oň gurluşygy üçin 9,37 gektar ýer bölegi bölünip berildi. Ýaşyl zolagyň meýdany 46 023 inedördül metre deňdir. Maslahatlar merkezinde ähli şertler döredildi, şol sanda sebit hemem dünýä derejesindäki forumlary, duşuşyklary hemem gepleşikleri, şeýle-de metbugat maslahatlaryny hemem beýleki çäreleri geçirmek üçin bu merkez öňdebaryjy kompýuter, şeýle-de beýleki tehniki enjamlar, sanly hemem internet tehnologiýalar bilen doly üpjün edildi. Soňra täze Maslahatlar merkezinde hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowyň gatnaşmagynda Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistanyň parahatçylygyň we ynanyşmagyň hatyrasyna halkara hyzmatdaşlygy atly halkara maslahatyň dabaraly mejlisi geçirildi. Hut şu binada dürli döwletleriň halkara guramalarynyň wekilleriniň, belli syýasy hemem jemgyýetçilik işgärleriniň gatnaşmagynda şeýle möhüm mesele boýunça ilkinji gezek duşuşyk geçirýändigimiz aýratyn bellärliklidir diýip, milli Liderimiz duşuşygyň işiniň üstünlikli bolmagyna goşant goşmaga taýýardyklary üçin ýygnananlara minnetdarlyk bildirdi. Milli Liderimiz şu maslahatyň çäklerinde oňa gatnaşyjylaryň meseleleriň giň toplumyny ara alyp maslahatlaşjakdygyny belläp, bu duşuşygyň ösüşiň hemem döredijiligiň maksatlaryna ýetmäge umumy tagallalar bilen ýardam bermek üçin birleşen pikirdeşleriň özara ynama esaslanýan söhbetdeşligine öwrüljekdigine ynam bildirdi. Soňra forumda Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Baş sekretary Helga Şmidiň wideo ýüzlenmesi diňlendi. Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň ýolbaşçysy döwlet Baştutanyza foruma gatnaşyjylara Wena şäherinden salam ýollap, hemmeleri täze maslahat merkeziniň açylmagy bilen gutlady. Soňra wideo aragatnaşyk arkaly Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň Ýerine ýetiriji komitetiniň başlygy, Ýerine ýetiriji sekretary Sergeý Lebedewiň çykyşy diňlendi. Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 2021-nji ýyly Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan etmek hakynda Kararnamany kabul etmegi oňyn Bitaraplyk syýasatynyň halkara jemgyýetçiliginiň bähbitleri bilen utgaşýandygyny aýan etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň ýerine ýetiriji sekretary Olga Algaýerowa maslahata gatnaşyjylara iberen wideo ýüzlenmesinde milli Liderimizi hemem ähli türkmenistanlylary Halkara maslahatlar merkeziniň açylmagy, şeýle-de şu mynasybetde geçirilýän möhüm forum bilen gutlady. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa we Ýuwaş umman boýunça Ykdysady we durmuş komissiýasynyň ýerine ýetiriji sekretary Armida Salsiýa Al-Şahbaniniň wideo aragatnaşyk arkaly çykyşy diňlendi. Hormatly Prezidentimiz maslahatyň dabaraly mejlisini dowam edip, Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky wagtlaýyn utgaşdyryjysy, Birleşen Milletler Guramasynyň Çagalar gaznasynyň, Ýunisef, Türkmenistandaky wekili Kristin Weýganda söz berdi. Uly foruma gatnaşmaga çakylyk üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, milli Liderimizi hemem türkmen halkyny täze ajaýyp maslahatlar merkeziniň açylmagy bilen gutlady. Şunuň bilen baglylykda, bu wakalaryň Türkmenistanyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 30 ýyllygynyň bellenýän hemem Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýlip yglan edilen şu ýylda bolup geçmeginiň çuň manysynyň bardygy bellendi. Hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowa Kristin Weýganda çykyşy üçin minnetdarlyk bildirip, Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistandaky Adatdan daşary we Doly ygtyýarly ilçisi Aleksandr Balahine söz berdi. Diplomatyň nygtaýşy ýaly, Aşgabadyň 140 ýyllygy bellenýän ýylda ak mermerli paýtagtymyzyň täze bezegine öwrülen Maslahatlar merkezinde geçirilen maslahatda çykyş etmek özi üçin uly hormatdyr. Bu wekilçilikli forum Türkmenistanyň halkara hyzmatdaşlar bilen hemmetaraplaýyn gatnaşyklara ygrarlygynyň, oň ählumumy gün tertibini kemala getirmäge işjeň gatnaşýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Milli Liderimiz russiýaly diplomata forumda eden çykyşy üçin minnetdarlyk bildirip, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky Adatdan daşary we Doly ygtyýarly ilçisi Metýu Stefen Klimowa söz berdi. Amerikaly diplomat döwlet Baştutanymyzy hemem maslahata gatnaşyjylaryň ählisini mübärekläp, gapma-garşylyklaryň sebäplerini aradan aýyrmak hemem döwrüň synagyndan geçmäge ukyply pugta parahatçylygy berkarar etmek üçin ýurtlaryň hemem halklaryň arasynda köprüleri gurmak boýunça netijeli işlemegiň zerurdygyny aýratyn belledi. Hormatly Prezidentimize çuň manyly çykyş üçin amerikaly diplomata minnetdarlyk bildirip, Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Aşgabatda hereket edýän merkeziniň ýolbaşçysy Natalýa Drozda söz berdi. Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň merkeziniň ýolbaşçysy döwlet Baştutanyza bu ýokary derejeli maslahatyň açylyş dabarasynda çykyş etmek babatda döredilen mümkinçilik üçin hoşallyk bildirip, häzirki döwrüň ýagdaýlary bilen baglylykda bu forumyň wajypdygyny hemem derwaýysdygyny aýratyn belledi. Hormatly Prezidentimize Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Aşgabatdaky merkeziniň ýolbaşçysyna çuň manyly çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, Ýewropa Bileleşiginiň Türkmenistandaky Adatdan daşary we Doly ygtyýarly ilçisi Diego Ruiz Alonso söz berdi. Diplomat şeýle möhüm meselä bagyşlanan halkara maslahatda çykyş etmek babatda döredilen mümkinçilik üçin milli Liderimize hoşallyk bildirip, parahatçylyk we ynanyşmak meseleleriniň Ýewropa Bileleşiginiň gün tertibinde durýandygyny belledi. Diplomat döwlet Baştutanymyzyň tutuş adamzady tolgundyrýan örän wajyp meseleleň çözgüdini işläp taýýarlamaga gönükdirilen halkara başlangyçlarynyň ähmiýetini nygtady. Hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow Diego Ruiz Alonso çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, forumyň dabaraly mejlisine gatnaşyjylara ýüzlendi. Milli Liderimiz Türkmenistanyň Hökümetiniň hemem halkynyň adyna aýdylýan hoşniýetli sözler, maslahatyň işine işjeň gatnaşandyklary, oň barşynda edilen çuň manyly çykyşlar üçin hemmelere minnetdarlyk bildirip, köp sanly teklipleriň, peýdaly pikirleriň hemem bahalaryň beýan edilendigini belledi. Geçirilen maslahat oňa gatnaşyjylaryň wekilçilikli düzümi ara alyp maslahatlaşmalaryň uly geljeginiň bardygyny hemem möhüm ähmiýete eýedigini görkezdi. Soňra hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow Hytaý Halk Respublikasynyň Türkmenistandaky Adatdan daşary we Doly ygtyýarly ilçisi Sýan Naýçeni kabul etdi. Söhbetdeşlikde ýangyç-energetika toplumynda söwda-ykdysady we ynsanperwer ulgamdaky netijeli tagallalary işjeňleşdirmek üçin Türkmen-hytaý hyzmatdaşlygynyň ägirt uly mümkinçilikleriniň bardygy bellenildi. Şu ýerde döwlet Baştutanymy belent mertebeli myhmanlar üçin niýetlenen kitapda ýadygärlik ýazgy galdyrdy. Soňra hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowyň gatnaşmagynda Maslahatlar merkeziniň golaýynda ýerleşen Türkmenistanyň Kabul ediş merkeziniň açylyş dabarasy geçirildi. Kabul ediş merkezi jemi 26 854 inedördül meýdanda ýerleşýär. Merkeziň esasy zaly 1000 orunlyk bolup, ol banketler, dabaralar zaly diýlip atlandyrylýar. Mundan başga-da, kabul ediş merkezinde myhmanlary garşylamak üçin niýetlenen otaglar ýerleşýär. Binanyň bezeginde binagärligiň özboluşly ýörelgeleri ulandy. Şol gün täze kabul ediş merkezinde foruma gatnaşyjylar üçin resmi kabul edişlik guraldy. On altynjy aprelde hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nobatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwlet syýasatynyň wajyp meselelerine hemem birnäçe resminamalaryň taslamalaryna garaldy. Mejlise gatnaşyjylar alnyp barylýan işler barada hasabat berdiler. Watanymyzyň gülläp ösmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertleriniň mundan beýlägem gowulandyrylmagy bilen baglanyşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly Prezidentimiziň ýolbaşçylygynda amala aşyrylýan çäreler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň durnukly ösüşiniň üpjün edilýändigi hemem halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesiniň hasam ýokarlanýandygy bellendi. Hormatly Prezidentimiziň belleýşi ýaly, milli maksatnamalaryň, kesgitlenen işleriň doly ýerine ýetirilmegi möhüm wezipedir. Ol Watanymyzyň ähli ugurlardaky ösüşi bilen baglanyşyklydyr. Her bir işde sazlaşyk ýokary netijeleri üpjün eder diýip, hormatly Prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenmegi ösüşi ykdysadyýetimizde öňegidişligi gazanmaga mümkinçilik berýär. Şu nukdaýnazardan biziň her bir işimiz üstünlikligiň esasyny düzmelidir. Mälim bolşy ýaly, eziz Watanymyzyň gülläp ösmegi hemem halkymyzyň abadançylygy baradaky alada giň möçberli oňyn özgertmeler syýasatynyň başyny başlaýjy döwlet Baştutanymyzyň hemişe üns merkezinde durýar. Şol özgertmegiň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzda ähli ulgamlarda uly netijeler gazandy hemem geljege ynamly garaýar. Hormatly Prezidentimiz öňde durýan işleň ileri tutulýan wezipeleriniň üstünde durup geçdi. Ministrler Kabinetiniň mejlisi tamamlanandan soň, milli Liderimiz Hökümet binanyň daşyna çykdy hemem paýtagtymyz Aşgabadyň 140 ýyllygy, şeýle-de ýurdumyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygy mynasybetli köpçülikleýin arassaçylyk, abadanlaşdyryş işlerini geçirmäge gönükdirilen çäreler bilen gyzyklandy. Soňra hormatly Prezidentimiz paýtagtymyzyň şanly senesi mynasybetli täze ýolagçy awtobuslaryň gelip gowşandygyny belläp, şolaryň birine mündi. Ýol ugrunda hormatly Prezidentimiz şäheriň abadanlaşdyryş işleriniň geçirilişini hemem meýilleşdirilýän köpçülikleýin arassaçylyk işleriniň alnyp barylmagynyň ähmiýetini belledi. Hormatly Prezidentimiz Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň on birinji mejlisiniň geçirilýän ýeri Oguzkent myhmanhanasyna geldi. Hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowyň başlyklygynda Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň on birinji mejlisi geçirildi. Hormatly Prezidentimize mejlise gatnaşyjylar ýüzlenip, hemmeleri forumyň öz işine başlamagy hemem Türkmen bedewiniň milli baýramy, şeýle-de Türkmen alabaýynyň baýramy mynasybetli tüýs ýürekden gutlady. Milli Liderimize mejlisiň gün tertibini yglan edip, assosiasiýanyň alyp barýan işiniň netijeleri barada hasabatlara serediljekdigini hemem arassa ganly ahalteke atlarynyň baş sanyny artdyrmak, dünýädäki şan-şöhratyny ýokarlandyrmak, Atşynaslyk sungatyny hemem atly sporty halkara derejesinde ösdürmek boýunça tutanýerli işleri alyp barýan assosiasiýanyň türkmen hemem daşary ýurtly agzalaryny döwlet sylaglary bilen sylaglamak baradaky permanlara gol çekjekdigini belledi. Mundan başga-da, Atçylyk assosiasiýasynyň öňünde duran wezipeleri ýerine ýetirmek hemem işiniň netijeliligini ýokarlandyrmak boýunça geçirilýän işler ara alnyp maslahatlaşyldy, guramaçylyk meselelerine seredildi. Hormatly Prezidentimiziň belleýşi ýaly, Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň döredilenine şu ýyl 11 ýyl dolýar. Şol döwrüň dowamynda gurama ýurdumyzdan hemem dünýäniň 36 döwletinden 191 sany ýuridik hemem fiziki şahs agza bolup durýar. Geçen döwürde assosiasiýanyň agzalarynyň alyp baran işleri netijesinde ahalteke bedewleriniň hemem olaryň muşdaklarynyň sany artdy. Soňra döwlet Baştutanymy ahalteke atçylygyny ösdürmekde netijeli işleri alyp barany üçin hemem Türkmen bedewiniň milli baýramy mynasybetli Ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň öňdebaryjy atşynaslaryny, şeýle-de Türkmen alabaýynyň baýramy mynasybetli itşynaslary döwlet sylaglary bilen sylaglamak hakyndaky Permanlara gol çekdi. Soňra milli Liderimize mejlise sanly ulgam arkaly gatnaşýan Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan Ahalteke atçylyk hojalygynyň başlygy Tito Pantekorwo söz berdi. Ol hormatly Prezidentimizi guramanyň agzalarynyň adyndan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Başlygy wezipesine saýlanmagy, ýurdumyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk baýramy, Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy, şeýle-de Türkmen bedewiniň milli baýramy hemem Türkmen alabaýynyň baýramy mynasybetli tüýs ýürekden gutlady. Ol özüne Türkmenistanyň at gazanan atşynasy diýen hormatly adyň dakylmagynyň ýatdan çykmajak waka bolandygyny belläp, döwlet Baştutanyza hormat-sarpasy üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirip, geljekde-de ahalteke atçylygyny halkara derejesinde yzygiderli ösdürmek ugrunda ähli tejribelerini ulanmak arkaly netijeli işleri alyp barjakdygyna ynandyrdy. Soňra Russiýa Federasiýasynyň Gurtbil ahalteke atçylyk hojalygynyň başlygy Mariýa Musara söz berildi. Ol öz çykyşynda hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda Türkmenistanda ähli ugurlarda uly ösüşleriň gazanylýandygyny hemem ýurdumyzyň halkara derejesindäki abraýynyň barha ýokarlanýandygyny nygtady. Mariýa Musar özüne-de Türkmenistanyň at gazanan atşynasy diýen hormatly adyň dakylmagynyň ýatdan çykmajak waka bolandygyny belledi. Soňra Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasary Oraz Geldiýew çykyş edip, öňde boljak çäreleriň maksatnamasy barada hasabat berdi. Soňra Milli Geňeşiň Mejlisiniň Başlygy Mämmedowa hormatly Prezidentimize Türkmenistanyň ussat halypa seýsi diýen hormatly ady dakmak barada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Mejlisiniň Kararyny yglan etdi. Halkymyzyň ýelden ýüwrük bedewleriniň şan-şöhratyny dikeltmekde, dünýä ýaýmakda, atly sporty we atçylyk pudagyny ösdürmekde, ahalteke atlarynyň tohumçylyk işini, olaryň syna owadanlygyny kämilleşdirmekde, Ösüp gelýän ýaş nesillerimizde atçylyk sungatyna bolan höwesi döretmekde, atlary seýislemekde bitiren aýratyn uly hyzmatlary, şeýle hem Türkmen atlary döwlet birleşiginiň towakganamasy we giň halk köpçüliginiň isleg-arzuwlary göz öňünde tutulyp, döwlet Baştutanymyza Türkmenistanyň Türkmenistanyň ussat halypa seýsi diýen hormatly ady dakyldy. Hormatly Prezidentimiz Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň agzalaryna ýüzlenip, öz işine berlen ýokary baha üçin tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirdi. Döwlet Baştutanymy mejlisi dowam edip, beýan edilen degişli işleri mundan beýläk-de dowam etdirmek hemem kämilleşdirmek, bu işlere ýaşlarymyzy işjeň çekmek maksady bilen, şeýle-de döwlet işleriniň köpdügini nazarda tutup, Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň prezidenti wezipesine başga bir mynasyp ýolbaşçyny saýlamak barada karara gelendigini aýtdy. Milli Liderimiz bu babatda öz pikirlerini aýtmagy ýygnananlara teklip edip, Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň agzasy, Türkmenistanyň halk atşynasy Pygy Baýramdurdyýewa söz berdi. Çykyş eden Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň prezidenti wezipesine Serdar Berdimuhamedowy saýlamak baradaky teklibi hödürläp, ony köp ýyllyk tejribesi, ýokary guramaçylyk ukyby bolan ýolbaşçy hökmünde häsiýetlendirdi. Soňra Türkmen atlary döwlet birleşiginiň Halkara ahalteke atçylyk sport toplumynyň seýsi, Türkmenistanyň at gazanan atşynasy Derýamyrat Saparow çykyş etdi. Ol hormatly Prezidentimize Serdar Berdimuhamedowy Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň ýolbaşçysy wezipesine bellemek baradaky teklibi goldamak hakyndaky haýyş bilen ýüzlenip, döwlet Baştutanyza berk jan saglygyny, uzak ömür hemem ägirt uly işlerinde mundan beýlägem üstünlikleri arzuw etdi. Öz nobatynda Türkmenistanyň at gazanan atşynasy Suwhanurdy Huljanow çykyşynda hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda atçylyk pudagynda-da ýokary netijeleriň gazanylýandygyny aýtdy. Foruma gatnaşyjy Serdar Berdimuhamedowy Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň prezidenti wezipesine saýlamak baradaky teklibini goldaýandygyny aýtdy. Göni ses bermek arkaly şol sanda sanly ulgam boýunça Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň ýurdumyzdaky hemem daşary ýurtly agzalary şu assosiasiýanyň prezidentligine Serdar Berdimuhamedowy biragyzdan saýladylar. Hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow Serdar Berdimuhamedowy assosiasiýanyň ýolbaşçysy wezipesine saýlanmagy bilen gutlap, oňa ahalteke bedewleriniň tohum arassalygyny gorap saklamak hemem köpeltmek, şan-şöhratyny hasam belende galdyrmak boýunça alyp barjak işlerinde uly üstünlikleri arzuw etdi. Serdar Berdimuhamedow foruma gatnaşyjylaryň öňünde çykyş edip, bildirilen ynam üçin hoşallyk bildirdi hemem Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň işini mundan beýläk-de kämilleşdirmek baradaky garaýyşlaryny, oň maksatlaryny hemem meýilnamalary barada aýtdy. Hormatly Prezidentimiziň ahalteke bedewlerini ösdürip ýetişdirmegiň halk seçgiçiliginiň usullaryny hemem dünýä ylmynyň häzirki gazananlaryny ulanmak boýunça öňde goýan wezipeleri bilen baglylykda, milli atşynaslyk mekdebiniň iň gowy däplerini aýawly saklamagyň hemem baýlaşdyrmagyň möhüm wezipeleriň hatarynda durýandygy aýratyn nygtaldy. Hormatly Prezidentimiz Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň on birinji mejlisiniň birinji bölümini jemläp, oňa gatnaşyjylary Türkmen bedewiniň milli baýramy hemem Türkmen alabaýynyň baýramy bilen ýene-de bir gezek tüýs ýürekden gutlady. Soňra mejlisiň işi Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň täze saýlanan Prezidenti Serdar Berdimuhamedowyň başlyklyk etmeginde dowam etdi. Assosiasiýanyň ýolbaşçysy ýygnananlaryň öňünde çykyş edip, milli Liderimiziň yzygiderli tagallalary bilen ýurdumyzyň ahalteke bedewleriniň dünýädäki şan-şöhratyny hasam artdyrmak boýunça işleň giňden alnyp barylýandygyny nygtady. Berdimuhamedow Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň işiniň atşynaslygyň hemem atly sportuň iri halkara merkezi hökmünde Türkmenistanyň ornunyň pugtalandyrylmagyna ýardam edýändigini nygtap, bu ugurdaky halkara hyzmatdaşlyk tejribesiniň täze pikirler hemem başlangyçlar görnüşinde goşmaça itergä mynasyp boljakdygyna ynam bildirdi. Mejlisiň gün tertibine laýyklykda, foruma gatnaşyjylaryň garamagyna birnäçe guramaçylyk meseleleri hödürlendi. Mundan başga-da, Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň täze dolandyryş müdiriýetiniň hemem derňew toparynyň agzalary saýlandy. Soňra mejlisiň dowamynda Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň agzasy, Türkmenistanyň at gazanan atşynasy, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Garagum ahalteke atçylyk hojalygynyň başlygy Jessika Elizabet Eýla Keýt sanly ulgam arkaly çykyş edip, Berdimuhamedowy assosiasiýanyň prezidenti wezipesine saýlanmagy bilen tüýs ýürekden gutlap, şeýle abraýly foruma gatnaşyp, çykyş etmäge döredilen mümkinçilik üçin hoşallyk bildirdi. Halkara ahalteke atçylyk assosiasiýasynyň nobatdaky mejlisini 2022-nji ýylyň aprel aýynda Aşgabatda geçirmek bellendi hemem degişli çözgüde gol çekildi. On ýedinji aprelde ýurdumyzda hemem paýtagtymyzda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllygy hemem Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy mynasybetli guralýan çäreleriň hatarynda möhüm ähmiýeti bolan ajaýyp waka, ählihalk ýowar geçirildi. Türkmenistan parahatçylygyň we ynanyşmagyň Watany ýylynyň bahar paslynyň hoştap howaly günlerinde geçirilen bu mukaddes çärä hormatly Prezidentimiz gatnaşdy. Bu bolsa şanly seneleriň dabaralanylýan pursatlaryny täze many-mazmun bilen baýlaşdyrdy. Arkadag Prezidentimiz her bir işde millilige aýratyn üns berilmegini, milli ýörelgeleriň häzirki zamanyň ösen tejribeleri bilen utgaşmagyny döwrüň wajyp meselesi hökmünde kesgitledi. Hormatly Prezidentimiziň tabşyrygyna laýyklykda, binagärlik maksatnamasynda daşky gurşawy goramakda şäheriň bezeg aýratynlyklaryna, milli ýörelgelere aýratyn üns berilýär. Şol bir wagtyň özünde bu ýörelgeler häzirki zamanyň tejribelerine laýyklykda ösdürilýär. Hormatly Prezidentimiziň belleýşi ýaly, ekilen bag nahallaryna agrotehniki talaplara laýyk derejede ideg edilmegi baglaryň sazlaşykly ösüşini hemem ýurdumyzyň dürli künjeklerinde, paýtagtymyzyň töwereklerinde tokaý zolaklarynyň, seýilgähleriň çäkleriniň giňelmegini üpjün edýär. Bu bolsa häzirki döwrüň möhüm talaplarynyň biri bolup durýar. Hepdäň möhüm wakalary hormatly Prezidentimiziň il-ýurt bähbitli işleriniň rowaçlanýandygyny, Watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depginlerde ösýändigini äşgär etdi. Tebigatyň owadanlygyna, gül-gülzarlyga beslenen Watanymyzyň daglarynda, düzlerinde, sähralarynda seýran edeniňde göz ýetirmek bolýar. Belent daglarymyzy bezäp oturan ösümliklerdir onuň haýwanat dünýäsiniň öz aýratynlygy bar. Türkmen tebigatynyň hoştap howasy öz gözelligi bilen tapawutlanýar. Ýylyň dört paslynyň hersinde bir özboluşly görke girip, adamlary haýran galdyrýan ýerleriň birem Sekizýap çeşmesidir. Häzirki dowam edýän ýaz paslynda Köpetdagyň ajaýyp künjegi bolan Sekizýap çeşmesine barsaň, ertekiler dünýäsine düşen ýaly bolýaň. Onuň jana melhem howasy, sergin şemaly, täsin görki haýrana goýýar. Gözellikleriň biri-birine sazlaşýan ýeri bolan Sekizýap çeşmesine barsaň, bu ajaýyp künjege seýil edip, täsin tebigaty synlamak bolýar. Germap merkezi Köpetdagyň iň owadan ýerleriniň biri hasaplanýar. Bu ajaýyp jülge özüniň gözelligi, howasynyň arassalygy, jana şypaly suwy bilen adamlaryň göwnüni göterýär. Sekizýap çeşmesi hem özüniň gözbaşyny ine hut şu ýerden alyp gaýdýar. Sekizýap adynyň emele gelşi käbir adamlar onuň sekiz obany suw bilen üpjün edendigi bilen baglanyşdyrýarlar. Ikinji bir çaklamada onuň gözbaşynda sekiz sany çeşmejigiň birigip, bir akaba öwrülendigi üçin şol adyň goýulandygy tekrarlanýar. Käbir ýazuw çeşmelerinde bellenişine görä, 30 kilometr ýoly söküp gelýän Sekizýap çeşmesinde balyklaryň bäş görnüşiniň, şeýle hem suwda we gury ýerde ýaşaýan jandarlaryň üç görnüşiniň bardygy barada aýdylýar. Sekizýabyň suwy durnaň gözi ýaly arassa, hatda tomsuň yssy günlerinde-de, özüniň sowuk suwy adamlaryňam, jandarlaryňam teşneligini gandyrýar. Bu ajaýyp çeşme daglaryň arasynda-da, jülgelerde-de özboluşly gözellik çaýýar. Sekizýabyň boýunda söwüt, injir, ýabany üzüm, böwürslen, arça, ýylgyn, kerkaw, sary tiken, itburun, keýigalma, dagdan, çynar, güjüm ýaly baglaryň gür tokaýlyga öwrülen ýerlerinde duşmak bolýar. Bu çeşmäniň çuňlugy her ýerde bir hilidir. Ýurdumyzyň iňňän gözel ýerleriniň köp bolşy ýaly Sekizýabyň boýlary hem tebigy owadanlygy bilen tapawutlanýar. Daglardan inip gelýän çeşme-çaýlaryň şanyna ýüzlerçe goşgy-gazallar düzülipdir. Şahyrlar tarapyndan çeşmeleriň we derýalaryň waspy ýetirilipdir. Olar halkymyzyň durmuşyna ymykly ornaşyp, Watana bolan söýgini ör-boýuna galdyrýar. Çeşmeleriň suwunyň ýerden çogup çykmagy onuň tebigy taýdan arassalygyny üpjün edýär. Çünki çeşme suwlary ynsan ýaşaýşynyň durmuşynyň özenidir. Mähriban Arkadagymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda barha rowaçlanýan ýurdumyzyň tebigaty gözellige beslenýär. Häzirki wagtda türkmen halkynyň milli buýsançlarynyň we ruhy gymmatlyklarynyň täze öwüşginlere eýe bolýan wagty türkmen tebigatyndaky özgerişlikler daşky gurşawyň ýagdaýyny has-da gowulandyrýar. Mähriban Arkadagymyzyň tagallalarynyň esasynda daşky gurşawy goramak babatynda alnyp barylýan işleriň netijesinde türkmen tebigatynyň özgerýän döwründe Watanyň gözel ýerlerine syýahat etmek adam saglygyna, ruhubelentligine oňyn täsir edýär. Beýik ösüşleriň şöhratly ýyllarynda ýurdumyzyň ykdysadyýetinde, syýasatynda, medeniýetinde tebigaty gorap saklamak ugrunda edilýän özgerişlikler bilen bagly durmuşa ornaşdyrylýan wakalaram muny aýdyňlygy bilen görkezýär. Hormatly ildeşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepdäň dowamynda garaşylýan howa barada ýurdumyzyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dykgatyňyza ýetirýäs. Salam alik eziz ildeşler! Hormatly ildeşler! Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň Nowruz döwri dowam edýär. Mähriban adamlar, geliň indi bolsa aprel aýynyň on dokuzyndan aprel aýynyň 25-ine çenli hepdäň dowamynda ýurdumyzyň welaýatlarynda hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalyň. Ýagny geljek hepdäniň ikinji ýarymynda ýurdumyzyň çägine günorta-günbatardan çygly howa akymyň aralaşmagy netijesinde Diýarymyzyň ähli welaýatlarynda az-kem ýagşyň ýagmagyna, şeýle-de howanyň gije-gündizki temperaturalarynyň durnukly ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Has takygy, ýurdumyzyň Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, hepdäniň ikinji ýarymynda az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda Sekiz on üçden 12 17 metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine dokuz 14 gradusdan 20 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 28 33 gradus, welaýatyň kenarýaka etraplarynda 23 28 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýatynda üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdäniň ikinji ýarymynda az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda alty on birden on, on bäş metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on bir, on alty gradusdan 20 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 22, 27 gradusdan 33 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatynda üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdäniň ahyrynda az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda alty on birden 11 16 metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on, on bäş gradusdan 19 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 22, 27 gradusdan 33 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lebap welaýatynda üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdäniň ahyrynda az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-gündogardan gündogara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda ýedi, on ikiden on bir, on alty metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine dokuz, on dört gradusdan 19 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 21, 26 gradusdan 32 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşoguz welaýatynda üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdäniň ahyrynda az-kem ýagyş ýagar, ýyldyrym çakmagy mümkin. Demirgazyk-gündogardan gündogara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda alty, on birden on, on bäş metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine ýedi, 12 gradusdan 17 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 19, 24 gradusdan 29 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp duran bulutly howa bolup, demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda sekiz, ondan on, on üç metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine 12, 14 gradusdan 18 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 23, 25 gradusdan 32 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ildeşler! Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň on dokuzyna magnit hadysasynyň gowşak ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz aprel aýynyň on dokuzyndan aprel aýynyň 20 bäşine çenli hepdäň dowamynda ýurdumyzyň welaýatlarynda hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolduňyz. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 10% artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz-burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem ýaz paslynda howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazara alyp, pasyla görä geýinmegi maslahat berýäris. Mähriban ildeşler, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäris. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşiň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň ildeşler.